Keýwan aýdyber-dä näme, aýda. Senden bir zat soraýyn-la. Aý, soraber şo taýda sorasaňam bolýar-a. Neme, şu sen maňa öýleneňde meni saňa kim maslahat berdi? Seni maňamy? Hawa. Aý, men näbileýin-aý keýwany. Hä? Aý, o döwürler men görip dostum kän-dä, meň ýadyma düşenok. Hä? Hawa. Ýör. Goşgy gowumy? Gowy. Näle edeli, oňatmy? Şükür. Eý, şu kostum bar-a. Aldym bolýan-a, 100 manat aldym. Hawa. Indi bir hili dar bolýar-da. A, onsoň? Şuny bir günjük geýdim, 90 manada bereýin, sen alsana şuny. Beh, onda sen näme et diýsene, goňşy. Sen şuny ýene dokuz gün geý, onsoň maňa mugt beräý, bolýamy? Hä? Bir munt geler. Hawa, aýdyber, aýdyber. Neme, şu bar-a, men elmydama aýdym aýdyp başlaýan we senem ylgap aýnaň öňüne barýaň. Şony näme üçin şeýdýäň, düşündirsene şony. Şu men aýnaň öňüne barmasam, goňşular seni bar-a, Hawa. seni men urýandyr öýdüp pikir etmesin diýýän-dä. Näme? Hawa. Beh, nädip aýtsamkam-aý? Agyz! Beý, ýaman kyn-aý birinji söz aýtmak. Eý, gezýä! Salam. Salam. Häzir garyş. Gyz! Hawa. Häzir. Gyz! Aýda, aýt bir zat, aýdaý. Howlukman duraý-a geldiň däm, garaş-a. Hawa. Men seni haýwanat bagynda gördüm. Wiý, şeýlemi asyl? Ýogsa-da siz haýsy gözenegiň içinde otyrdyňyz? Men, ýalňyş aýtdym men. Hawa, keýwany. Agşam nirede bolduň? Kim? Sen. Men düýn, düýn agşam bar-a. Hawa. Düýn agşam neme-dä keýwany. Tüweleme sen hawa menden akylly. Hawa. Tüweleme akylyň daşyna çowup dur. Şoň üçin bir özüň bir bahana tapaýmasaň menä näme diýjegimem bilemok. Beh, düş öňüme, düş häzir. Borla keýwany şeýle mele zat diýip. Goňşy, hä. Men bir zada haýran galýan-da. Nämä haýran galýaň? Tüweleme Şu gelnejem bilen bäş ýyllap uruşman, sögüşmän, iň bärkisi dawalaşman, tüweleme diýýän bir agzybirje ýaşaşyp ýördüňiz-dä. O byň syry nämede bir bize-de aýda-how. Syry? Hawa, näme syry näme Waý, syr bar? goňşy üýtgeşik syry ýogam. Hawa. Biz toý etmäkäk öýdäki bilen wadalaşdyk. Ähä, näme barada? Neme, bir gün öýde ol islän zadyny etýä. Hä, bir gün öýde ol islän zadyny etýä. Islän zadyny edýä. Onsoňam beýleki günler nähili? Beýleki günleri meniň islän zadyny edýän. Hä? Hawa, muňa ylalaşyk diýilýär. Aý, goňşy senem oňurýaň-aý. Gel balam, gel. Gel oglum, gel. Balam, men saňa näçe aýtdym, şu tertipsiz oglanlar bilen tirkeşme, tertipsiz oglanlar bilen oýnama diýip aýtdym-a, balam. Hawa, aýtdyň. Oýnama jan çagam. Eje, Hä? o tertipli oglanlar meň bilen oýnanoklar-a. Wiý! Eý, goňşy! How! Goňşy! How! Ha, gel hany. How! Eý, näme boldy-aý öten agşam? Salowmaleýkim. Waleýkim salam. O gohuňyzdan ýaňa ýatybilmediler uzak gije. Nämäň gohy, nämäň dawasy? Gohlaşdyk biz. Hä? Gaty gohlaşdyk. Hawa, eşidildi-ä uzak gije. Onsoňam how, men erkek adam-a how. Hä. Iň soňky söz mende galmasa bolmaz-a how. E, näme diýdiň-aý? Näme diýendirin öýtýäň? Näme diýdiň? Aýdaýynmy? Öwretsene maňa-da. Alsaň, alyp geç şo köwşi diýdim. Gitjek ýeriň niraý bolmaz. Dogrudanam. Näme boldy gyz, näme boldy, näme boldy goňşy? Bir zat soraýyn-da senden. Sora. Ine şu gapdaldaky goňşy bar-a. Hawa. Menden pul soraýar. Indi men şoňa berjegimem bilemok, bermejegimem bilemok-da şo puly. Aý, berewer goňşy jan, berewer. Näme üçin? Ol bolmasa menden sora. Aý bolýa. Hawa şoň üçin ber. Wah ezizim men maňa bäş muntdan jaň edip durma men ýarym sagatdan barýan hawa bäş muntdan jaň etme bararyn ýarym sagatdan bolýa bor.